Ассаламу алейкум, хурматли излишler. Здравствуйте, уважаемые туркменистанцы. Сегодня 31 декабря 2025 года, последний день уходящего года, и где-то уже празднуют Новый год, и мы решили, демократическая оппозиция Туркменистана, поздравить наш народ Туркменистана, наших слушателей, наших людей, которые нас критикуют, комментарии пишут и которые за нами наблюдают, всех туркменистанцев и гостей наших каналов. Сегодня со мной на площадке находится Ахвер Сапарагов. Это наш писатель, поэт, современник, который написал очень много книг. И, к сожалению, с этим диктаторским режимом мы не можем печатать его в Туркменистане и распространять. Поэтому все желающие могут к нему обратиться и у него напрямую закупить его книги. Очень много книг я, например, купил и вам советую. Вы освоите и туркменский язык, усовершенствуете его. Сегодня в Туркменистане писателей такого рода, как Ахвер Сапарагов, нету. К сожалению, он единственный, кто возглавляет элиту Туркменистана, настоящую элиту Туркменистана из писателей, интеллектуалов, поэтов и так далее. Остальные все, которые находятся в Туркменистане, скрываются или вынуждены не печататься, потому что их не печатают, их угнетают. Те, которые как элита сегодняшняя Туркменистана, это подхалимы, это либозлюды, вот эти вот, которые облизывают этот режим, и коррупционеры. Они тоже элита. Мы не можем сказать, что это не элита, но это черная элита, плохая элита. Поэтому, ассаламу алейкум, хош келдиңиз. Ва алейкум ассалам. Köp sağ ol Murat, gowy ýaşdyrdyň üçin. Eger biraz artyrak öwünem bolsaň, intek men şol öwüleri ödemäge, şoňa münasip bolmaga wagtym bar diýip hasap edýän. Häzir etjenni men ýazan kitaplarym 30-dan geçdi. Edil 30-dan gowrak dilede men eserlerim terjime edildi. Indi bugün men özüm arada gurrun berip oturmam, bir etjek dadym bar. Şu kitapları bir görkezesim gelýär. Bunha adamlar şu yazıcı diýheler şoň bir zady bilmeli. Adamın ömrü yazıcı bolanyna şu kitap ýazyp geçýär. Ine men ýazan kitaplarymyň diňe 3'den biri. 3'den biri. Men eden terjimelerim bar. Mysal üçin nemeden ýanky klassiklerden. Mysal üçin aýdaly Nobel bayranynyň laureaty Selma Lagerlöf'ün kitaby. Ine ilkinji bolup men şunu Türkmen diline geçirdim. Bir acayip kitap. Bütün dünyada belli kitap. Nils Holgersson'un Şveçya täsin siyahatı diyen kitap. Şu kitabın bir 500 egzemplaryny Türkmenistan'a iyi vermek için teklif ettik. Daşa işler ministerliğine şol habar yürütü bardı. Şveçya'nın öz kultur ministerliğinin üstü bilen emma gynansagan bu kitabı koy vermediler. Bizim aydan dağıdımız şu kitabı biz mut berjek. 500 egzemplaryny bütün Türkmenistan'daki bibliotekalarda, kitapxanalarda şu dursun, bolsun ni. Sebebi bir gatı gow bahally bir kitap Şweçyanyň özündedir. Ondan yeni de bir kitabı Selma Lagerlöf'ün bilim almaşylanýar. Yani çalşylan çağı hakynda Tokoy bir jadywy adamın bir daýhan maşgalan kiçik çağatyny bäbegini alyp gaçýar-da ýerine tüýlük çağatyny goýup gidýär. Onun jadywy adamdaryň çağatyny ulatmaly bolýar. Şunu çağaty alynan aýalam tüýlük şol jadywyň çağatyny ulatmaly bolýar. Şu taýda häzirki döwürde bütün dünýäde ýaýwanlanýan bir erwet, bir negativ tendensiýany Selma Lagerlöf baryp geçen asyryň başlaryna duýupdyr. Ona milletçilik değil ya, tire parasçılık değil ya. Yine gynansagan bugün Türkmen oppozisiýasyna da, diňe Türkmenistanyň rejimine değil, hatta Türkmen oppozisiýasyna da her kime aýten Eýranda dowulupsyň, Türkmen bolsaň, sen hakyň ýok göreşmäge Türkmenistanyň bagy üçin. Aýten Marda dowulupsyň, ýa sen Lewapda dowulupsyň, on başga bir welaýatda dowulupsyň diýip bizim üstümize çöwjeýän adamlar var. Arada Diýana bilen bu arada gepleşem etdik görýte. Onu köp adamlar gaty gowy berdiler, hat ýazdylar bir de dowrudan Türkmenistanyna bir gerk käbi bolduk şu milletçilikden, tire parasçylykdan, oppozisiýada näme galdynyň bu milletçilik, tire parasçylyk diýip. Bir elbetde
bir zat aýtmak isleýär. Ha, demokratik opozisiya bizim aramızda hiç hili omuşsuzluk yok. Biz bile görüşeceğiz, bile bayramları, toyları toylayacağız. Ama bizim üstümüze hapa atyan adamlar, olur opozisyoner değil adamlar. Olur ayrılışyalı opozisyon türünü şagalyalı kıvırıp gören ya cinayetkarlar ya da şoloryalı adamlar. Yöne gelin bugün bir täze alşamy oloryalyk adamlar bilen hakkında değerli gowlatlar hakkında gurrun edelim. Men size bugün ilki bilen täze ýylyňyz gutly bolsun gadarly illeşler diýip bir wagtlar özümiň gowy gatnaşan öýünden bir näçe ýerek duw diýen hem de bir näçe ýerek telewizorda çykyşlaryny gurunan beýik şahyryň bolan Kerim Gurban Nepesiň bir goşugyna okap berjek täze ile bagyşlanan. Şu goşuda elbette siz Jiguli diýen ýaly ya ýene diýen ýaly könürek sözlere duşarsyňyz, emma şu goşuň manysy teklip edýän ahlak sypatlary, ýagşylyklary şunam aktual. Şoň üçin men men bardy aýdaýyn. Sözüňizi böleýin bir minut. Men häzir mihmanlary tanıştyraýyn bizim watandaşlarymyz. Ha, bolýar. Beräýin, piň görmesem. Bolýar. Biz sizi dinläsiniz gelýär. Efirler. Ýöne gynasam köp efir bilen dok sizin bilen. Häzir men bizim watandaşlarymyza bizim ýanky seredýänlere mihmanlar duşturayım. Ondan biz yine de size gelir. Şonla kıyın görmen ýanky boşyň bize okap berseňiz. Bolýar. Yine şunun bizim bilen Nurjan apa efirde Nurjan apa siz bilýäňiz köp ýyldan bäri özü görüşdi. Ondan devletde halk hereketine goşuldy. Nurjan apa Nurjan Süzer Amerikada yerleşýär. Bul aýan maşgala devletin fundamenti ýaly bizim arkamızda dur. Biz şunu gowanyp görüşýär, şu durman görüşýär. Şoň üçin men köp gowy sözler aýtjakdym Nurjan apa. Ýene bir ýatlak geçýän Türkmenistanyň bütün taryhyna iň köp protestler geçiren adam, iň köp ködek bizim halkymyzy gowalan adam Nurjan Süzer ýa-da Nurjan apa. DWT Halk Hereketi'nin prezidiumynyň agzasy ine Nurjan apa. Nurjan apa hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Okey. Aydın bir söz aydın. O zaman ben başka mihman etsin. Senin o gelin o. Nurjan mikrofonun düzelt mikrofonunu. Senin o gelin o. Sesini düzelten Nurjan apa. Siz çıkıp yeni bir yere giren Nurjan apa. Moş sesini düzelir. Okey? Men ona ýalňaç başga bir adama söz berjek bolýan. Ine Eýranda dogulup Sowet Soýuzyna gelip hakyky siýasat edip siýasatçy bolup köp ýyldan bäri Türkmenistanyň grażdany bolup Türkmenistan halky üçin, Eýran halky üçin güreşýän köp ýyllardan bäri şol siýasat meşgul bolýan we bizim halkymyza köp zatlar eden, börköden, ýolu uğradan adam ine Muhammed Diýoji. Men şu Muhammed ağa bilen köp ýyldan bäri ine işlek gelýän, köp wagt buluşýar, pikir alışýar. Käbir pikirler bilen men ardada, käbir pikirler bilen bul ardada, käbir wagt man gahar gelýär. Onu da düşünýän. Ýöne ine men ýaş siýasat çökmünde ine size teklip edýän Muhammed ağa kanalyna dinleň Muhammed agany soralar verin, komentar verin. Muhammed ağa Türkmen halkı üçin ulu işler etdi. Köp ýyldan bäri görüşüp gelýär. Özem hiç bir zat Muhammed ağany durup bilmez. Muhammed ağa soňuna çeldi barýar. Men şonu anykladym. Muhammed ağa, salamu alaykum, hoş geldiňiz. Salam Murat, salam vatandaşlar. Men birinciden bütün Türkmenistanlıları yetip gelen täze ýyl bilen tüýsürekden gutlajak. Bizim Türkmenistanlymyz näçe ýyl bäri kösenip gelýärler. Türkmenistan öz watanam bolsa, şol ata-babalarynyň miras düşer ýurdy, şolara şolonqyda şony bir tofar adam talak gelýärler. Şol üçin bizim
Türkmenistanlımız daşar yurtlarda bu derecede işler öz yurduna gidip gelip bilen. Şu sebepten birinci arzu edecek zadımız koy 2026 yıl bizim Türkmenistanlımız öz yurduna eye çıksınlar. Öz yurdunu, öz maşgalasının içine, öz yurdunu kuvanıp, täze yılları ve milli praznikleri, bayramçılıkları bellemeye arzu etýän. Şol için gelin, vatandaşlar hemme şert var. Biz näçe ýyllap iyiligi derli hareket edip, hem daşar yurtda hem yurdun içine dolu şert dörettik. İnni dine bizim isleğimize bağlı. Eğer biz islesek, indemeyle Türkmenistan'ı öz elimize geçirip bilyek, öz halkımıza kaytarıp bilyek, yurdun içindeki baylıklı öz yurdumuzun adamlarına, grajdarlarına sindirip bilyek. Şol için gelin, innikil dine bir arzu bolup kalmasınlar, şu hakikate olsun. Şoňa da hemme şertle var. Biz eğer irade etsek, biz eğer islesek, innikil biz öz yurdumuzda şu bayramçılıkla geçirip bilyek. Men şu arzu bilen sizin hemmeňize can sağlyk arzu etýär. Sağ olun Muhammed ağa. Men soňuna ýene bir söz berjek size. Siz aýtdym diýip gyra gaçmaň. Häzir ýöne tanıştyrýan, soň gaýtadan söz berjek. Ine bizim ýaşy gyýlarymyz bar. Diana we Lala ine şular köp ýyldan bäri görüşip gelýär. Ýagny Türkmen halkynyň jemgyýetiniň haklary üçin, şonuň ýanky problemalary üçin, şonuň grajdan haklary, konstitusiýon haklaryny gorumak üçin ine şular görüşip gelýär. Soňky 9 aýda 1 ýyl töwereg şular öz başda işläp başlady. Öň geldiklerizm topagyny işlädi, indi öz başda işläp başlady ve demokratik opozisiýa goşuldy. Men gönaýdaýyn, biz gatşap. Şoň eden işlerini 9 aýda entek bir sany pravozащитny gurma edip görýär. Şoň ýazan hatlaryny, şoň aktivnosti dogrusu käwagtda DVT-nam oturup ine mena gaty berenýän şu ýaly pravozащитада bizde täze ýagny täze şey işläp, täze ýaşlar gelip uğrak kitler pravozащитада bolmasa şu nomenklaturna opozisiýa pravozащитany eden bolýar hem ýerde biz opozisiýa diýen bolýar. Ýöne hakykatdan ol halk bilen gat köp işlänýär. Gynansaňam. Men olary ýa-ni daşatjak bolamok, olaryň barlygyna da biz gowanýar, toýmaýdy. Ýöne ine şu ýa Diana ýaly, Lala ýaly we onuň grupy ýa-ni içinde aýna bazlaryna ýene beýlekler bize köp gruplar gerek. Näçe men de aýdaýyn. Men OBS'de soňky çykyşymda ýürüýte analiz etdim. Özbeklerden baryp soradym, gazaklardan baryp sordum. Gazakstanda 13.000 pravozащитny gurma bar we jemgyýet gurma bar. Şonuň pravozащитny gurmaly 2700 sany. Özbekistan'da 3000'den gowrak jemgyýet gurmaly bar. Şoň ýagny 700 sany pravozащитny gurmasy bar. Türkmenistan'da jemi 2-3 tane pravozащитny gurma bar. Biz ýagny jemgyýet tarapyndan, biz jemgyýetiň ötüş tarapyndan gaty ýa. Bu çüýrük tohum bizi şeýle bir ýere gaçyrdy. Jemgyýet bizde tek düren o, hakyky jemgyýet. Bizim Türkmenistan'da täze jemgyýet döremek. Şu täze jemgyýetiň adamlary Diana we Lala Abdurrahman. Diana söz sözden Salamu aleykum diýin, ondan men ýene de uly söz berjek. Häzir gysgaça bizim vatandaşlarımıza. Мурат Клычевич, если можно, я сейчас поздравлю и выйду, потому что нас ждут гости. Вот, я бы хотела в первую очередь сказать, что мы уже все самые хорошие пожелания для туркменского народа сказали, о всех проблемах говорили, подытожили все. Поэтому сегодня я хочу сказать, что меня очень радует, что мы неоднократно уже встречались на платформе Акель Сафара, на платформе Мухаммеда Деведжинеджата, на платформе ДВТ. За это хочу выразить огромную благодарность, потому что настало время объединения, и мы всем показываем, что это возможно, что это реально, и что это необходимо всему гражданскому оппозиционному обществу.
Я хочу сказать, что это результаты неустанной борьбы всех членов гражданского общества, оппозиции, журналистов и так далее. И в свою очередь я хочу сказать только одно, чтобы в новом году были свободны политзаключенные, были свободны активисты и был свободен весь туркменский народ. И выразить еще раз всем огромную благодарность за неустанный труд и веру в нашу победу. Всех благодарю. С наступающим Новым годом! Спасибо, Лала. То есть, Диана, я вас всегда путаю. Спасибо большое за теплые слова. Если у вас время будет, мы еще раз дадим вам слово. Yine Nurcan Apa geldi. Nurcan Apa yeni bir gerek. Salamu aleyküm. Ben yalnızca o sözler ayttım size. Yine sizden bir salamlaşın bizim vatandaşlarımızla. Salam vatandaşlar, bağışlan ya telefondan ya bir zat oldu. Svязь yani yöne nime dip durdu. Ervet durdu. Vatandaşlarım hemeňizi içinde, daşında dakılar hemeňizi gelen täze ýyl bayramymyz bilen gutlayan, gutlamak bilen jan saglyk, agyz birlik arzu edýän, yani her kimin bir arzu vardır, arzularınız hasıl bolsun, olacaklarınız mıdamı bişip, naharlar gülüp, oturup, hemeňiz bir maşgala bolup oturmaňyzy höwes edýäňiz, bizem onu arzuwam edýäs. Türmedäki yatan bendelerimiz var. Nisip olsa 26-njy ýylda gaty uly umytlarymız var. Olaram öz maşgalalaryna gelip gowşarlar diýe. Umuman yetip gelen täze ýylyňyzy gutlaýan hemmeňizin. Yani bir giden aktivistler var, perden arkasında oturanlar, işlerini edýärler, görkezýärler. Hemmesine ulu minnetdarlyk bildirýän. Sağ olun. Köp sağ olun Nurcan Apa. Endi bir hakyky, ýani ýene Lalanyň tanışdyň, ondan gutluk geçer. Lala Abdurrahmanova men bilen OBS'de boldy. Lalany men köp ýyldan beri tanamapdym, OBS'de tanışdym. Onu bir kere gördüm. Yine OBS'de doğruyum aydayım. Men ornumu tuttum. Men 3 gün Ukrayna gitmeli oldum. Şu yerde Lala tavşık gittim. Hem de adı gece 11'de 23.00'da bizim tek OBS'de. Men şöyle hem de hatta düşündüm şu an. Lala indi senin rol Türkmenistan'ın yani haklarını, Türkmen halkının haklarını şu yerde korumak rolü indi senki. Sana tavşık gidiyenli baydağı vermekti. Lala her gün çıkış edip, her gün yazılıp, özünün bilmedik zaten, yani ne registrasyon etmeli, o yerde bir 3 minut, 5 minut vaktin var, söz alacak bolsan, şu belli bir vakti saate registrasyon etmeli, şonam etti, tekstam tayarladı, toparladı, hemme çıkışları etti, yaman o çıkışları etti, şonu ben berekellah dedim, hakikattanım, yine sağda adam, Lala, çıkıp, gerek yerine Türkmen halkının haklarını korap, saklabildi. Bizim her ýerimiz edilýär şonu. Eger de Lala edilýän bolsa, men edilýän bolsam, hemmemiz edilýär. Biz ýöne açyk aktiv bolsak, biz azat Türkmenistanda ýaşarys. Lala söz senden gysga aýtsaň, ondan ýene söz berjek sana. Lala biri eşitýäňdi. Sesimiz ýap. Звука нету. Да. Теперь Вот сейчас. есть. Мы слушаем вас, говорите. Снова микрофон. Микрофон у вас выключен. Включите, пожалуйста, микрофон. А сейчас? Сейчас очень хорошо, говорите. Всех приветствую, всех с наступающим Новым годом. Мурат Клычевич, спасибо за теплые слова. Я присоединяюсь к словам Дианы. Я очень рада, что мы с вами поближе со всеми познакомились. Мурат Клычевич, Нурджан, Мухаммед Дуюджи, Аквель Сапар. Очень приятно с вами общаться. Я очень рада, что мы часто общаемся, что мы поддерживаем друг друга и что мы дружно боремся против беспредела Бердымухамедовых. Я очень рада, все организованные, все мудрые,
Все молодцы. И хочу поздравить туркменистанцев с наступающим новым 2026 годом, чтобы у нас не было ни у кого боли, чтобы не было страха, чтобы мы все дружно боролись против беспредела, и чтобы в новом году мы были в свободном Туркменистане, чтобы мы все могли встретиться в свободном Туркменистане. Спасибо большое, Лала. Вам Спасибо. спасибо. Если вы еще в эфире будете, я вам еще слово дам. Мы Все, сейчас спасибо большое. Все, всех с Мене- наступающим. Спасибо огромное. Hormatly izleyiciler, inni men bizim yankı akşam kepleşimde başlayan. Birinci bilen men öz adımdan, DVT Halk Hareketi'nin adından, DVT'nin aktivistlerinin adından ve bizi qo'llayan adamın adından sizi hem mağda yetip gelyen 2026 yıl teyadi bilen kutlayan. Parahatçılık, avadançılık ve ruvaçlık üçün en tüy yürekten kutlularımızı ve mehirli arzularımızı kabul edin, hormatly izleyiciler. Bu Türkmenistan bay tarihi, kadim depleturu ve ruhu kımmatlıkları yurdun ötüşü ve geleceki nesillerin baktı durmuş için bir esas olsun. Size bir cansallık, ılalaşık, ehli işlerimizde üstünlük ve geleceğe anam arzu ediyor. Her öyde şahatlık, avadançılık ve sağlaşık hüküm sürsün. Yetip gelen 2026 yıl bilen sizin hem mağdi demokratik opozisiyanın adının kutlayar. Çünkü efirde hem adam yani gelip bilmedi yöne şorun adından men sizi hem mağdi kutlayar. Biz sizin için işleyer. Biz sizin bilen, biz sizden ya gıraç bilen yok, ya biz sizsiz hareket edilen yok. Onun için sizin hakkınız vardır. Bizi yani tankit etmeyene, bizi qo'llamana ya da qo'llamalı değerli. Şoň için yetip gelýän täzeliňiz gutly bolsun. Indi men sözi Akbet aparaga berjek. Akbet aparaga ýanky gysgaçyk şygyrlary okap berseňiz, kyn görmeseňiz. Söz sizden. Bolya. Inni menim öz sözüm bu gedek ilk bilen gutlugdan başlamakçy. Sebäbi bugün 2025 ýylyň 31 dekabr. Köne ýylyň iň soňky güni. Erteden biz hatta ýary geceden şu gece 2026 ýyla geçýär. Ekredip görsem bir ullukan vaka. Sebäbi ýapýany täze ýyllyk başlanýa millenium şoňa ýetsek diýip arzu edýänmiz. Na inni şol täze asyrdan biz eýem çäriýek asyry ýaşadyk. Dogry çäriýek asyry. Ýani çäriýek diýilýän bir bitewladyň 4-den 1-ne çäriýek diýilýär. Şo çäriýek na 25 ýyl geçdi. Inni ikinci çäriýekden ýaşaýyş başlanýar. Bu 25 ýyl görüş içinde geçdi. Gynanjam Türkmenistanyň bir häzir çenli demokratik kuruluşy berkarar edip bilemizok. Ýöne inni halk gün-günden has aktivleşýär. Inni adamlar düşünüp bu görüşe köpçüliklerin koşulýar. Şoň üçin umyt artýar. Dünýä ýagdaýynda da uly ütgeçlikler bolýar. Diýmek doğrudan yakın gelecekte Türkmenistan'na diktatura yıkılar, mecburi yıkılar, hem hukuk, demokratik devleti kurulur deyip anılmağa esas var. Men öz durmuşumda, öz tecrübemde mıdama iki sandağda karşı çıkan adamlar. Son birincisi, haçanlı Türkmenler ağdalı diyenlerini, ağdavir değerleyenlerini men şoňdan hiç ulalaşyp bilemok. Sebäbi Türkmenler ağdavir. Ağdavir bolup biljek Türkmenler ağdavir mıdama ağdavir gatnaşýarlar, oturşup duruşýarlar, görüşýärler. Ýani mysal üçin aýdaly demokratik opozisiýanyň içinde hiç bir düşmançylyk ýok. Ýogsa indi ýem baryp 35 ýyldan beri şu görüş dowam edýär. Demokratik opozisiýanyň içinde adamlar ağdavir. Bir-birinin üstüne hapa da uyanoklar, tökmedem atanoklar. Onun ikinci men karşı çıkan adım. Şu yine Türkmen opozisiyasına adamlar birbirinin üstüne tökme de atýarlar, birbirinin
bir-birini äseren oklar diyen söz bilen men ulalaşamak. Yeni bir ýerde gaýdýan. Demokratik opozisiyada adamlar agdy bir-biriniň üstüne hapa atanok, tökmedem atanok. Bilip goýun. Görüşüp ýören adamlaryň üstüne hapa atýanlar olar opozisyoner däl. Olar dünkü cinayetkarlar, türmede oturup çıkan, oğurluk edip, ya ata oğurlap, ya eşe oğurlap, ya olmasa devletin malını oğurlap, halkın malını oğurluk edip, tamam para verip türmeden çıkıp, kaçıp gelip Avrupa'da ağırlığı yol bilen yer alan, ödem neye doğru yer alan adamlar. Olara Rusça aydamda они это около оппозиционная шпана. Вот имейте это в виду, дорогие соотечественники. Демократической оппозиции никто никого не оскорбляет. Мы всегда были дружны. Когда Абдыкулиев возглавлял нашу оппозицию, тоже мы были дружны. До этого, когда Нурбердин Нурмамедов возглавлял, тоже мы были дружны. А те, которые обливают грязью демократическую оппозицию, это не оппозиция. Пожалуйста, знайте это. Это околооппозиционная шпана. И нам приходится, к сожалению, время от времени отвечать твердо этим их инсинуациям. И, пожалуйста, за это нас не осуждайте. Почему? Потому что мы не можем позволить себе, чтобы они постоянно обливали нас грязью. И мы будем их разоблачать. Теперь я снова перейду на туркменский язык и прочту вам одного из самых больших поэтов, туркменских поэтов всех времен, но особенно советского времени, Керима Курбаннепесова. Men adamlar Kerim Kurbannepesev bilen belli yıllarda şu televizyondan işleýärkam, hatta ondan ömüm Intek Moskvada student bolup ýörkam tanışmak maňa meýesler etdi 78-nji ýylda. Şol tanışlygym ta Kerim aga dünýäden ötýänçe dowam etdi. Inni bir näçe gerek men Kerim agaň duduny mihman boldum. Bir näçe gerek televizyonda oň çykyşlaryny gurnadym. Olar barada bir aýratynam gepleşik etmek ýalymma. Häzir meniň täze ýylyň bosawasyna täze ýyl arzuwlary diýen durmuşy setirlerini okap bermekçi. Şu setirler häzirim aktual eger üns berseňiz. Kerim Gurbannepesev. Täze ýyl arzuwlary. Durmuş 1-nji bölüm. Ýagşyň ýagmagy başarşy ay günün doğmagy başarşy deryalam akmagy başarşy yıldırımın çakmagy başarşy biziňem bolsak da haýsy hünärde ýagmagymyz, akmagymyz, çakmagymyz gerek. Köçe suwlaýanlar ýuwsun köçäni her gün 2 gedek, belki 3 gedek. Zay guryan adamlar döwletin beren, ähli çüýün, renkin, hekin, sementin şol jaýa sindirsin. Birje gramyn neha artyk goýdun, nede kemertsin. Zat satýan adamlar döwletin beren matasyn, eşigin, çäýnek, şemçesin, magazyna satsyn, ýaşçygy bilen çygyrlygyň howlusuna göçmesin. Nefis diýilýän zat şenden geçmesin. Geçde ýutjak bol bogoz düýäni. Men bir magazynyň müdirini bilýän bogoz düýäni däl. Bogoz dünýäni. Ýutmagy taýyn. Elleri ýetse aýy hem goparyp bazarda satjak. Halal rahmet bilen gabarasyn kapçyk. Halal, gabarsın kapçık, halal, numat bilen buğursun satacak. Jüvülü jüyjedek köpelip barýar, kelpediň ölümi akyllyň bagty, soğulun yine de bir kelped gelýär, işi gıssa gorly, saklamam ýigdi. Onyança maňlaýy betonu degdi, üç çağaly maral, ýas tutdy ertir, maşin artdygyça paýhas köpelsin,
maşin artdygyça artmasyn yetim. Täze ýyl dogulsun müňläp ogullar, dogulsun, has köp dogulsun, ýöne kiçik ýerim ogullar dälle, hemmeti de goçak ogullar bolsun. Munça goçak ogulsylarmy dünýä? Meger bu arzuwum juda çökdürdir. Goç ogullar üçin yer darlyk etmez. Dünýä sığmayanlar ogunjaklardyr. Bir zalim kesel var, adım tutmayın. Yok bolsun dünýäden şol zalim kesel, ol hakda etmeyin artykmaç gürrüň etsem müňläp yaralar erser. Onun karşısına ne tankıyt gerek, ne de goşu gerek, ne de bir gürrüň diňe derman gerek. Olam tapılar, edil sitramonne satılar bir gün. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun, nesilsiz ojaklar bolsun, nesilli, önelgesiz inen, perzentsiz atan, çökkün göwünlerine iýinsin teselli. Namut sallançaklar, namut gujaklar, tukat öýler bolsun, jagylly jugul, inen her diýdinne bir gyýyk otursun, atan diýdinne da şonçarak ogul. Aylar, yıllar şeydip geçişip barýar, anha ýene bir ýyl gerdene minni, utordy ýene bir kalendarymyz, hiç mahal dolanmaz inni. Dünýäde şatlyk da, hasrat da yetik. Bir adam dogulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe, giýje gelinýär-de günnüz gidilýär. Dünýä ağlap iýinýäs. Gidemizde de ýene agy bilen uğratsyn il gün. Täze ýylyň gözül bosagosyny neçin ölüm hakda oýlanyň göwün. Bugün şatlyk gerek, bugün saz gerek, şowhun gülkü gerek, yaşasın gülkü, äleme iňinde adam diýen zat bir uly gülküden dörenmiş ilki. Madam ganymyzda at çapsyn gülkü, gülkä düşünýänleň artsyn hasaby, gülkä gülüp aga ağlap bilmese geýimdek kirlermiş. Adam ynsaby. Ullokan stolmy, kiçicik stol, uly stanokmy, kiçi stanok, haýsynyň başyny zähmet çeksek de dünýäde bir postdan ýokary post ýok. Adam kärçilikden ýokary post ýok. Şol şuwunyň erteň iň uly posty kimde kim şol postda munasip bolsa hem özüniň hem de ýylanyň dosty. Miras bolup geçtin nesilden nesile, adam kärçiligimiz, ýagşygylygymyz, şuňky ýaşlygymyz suýtsyz geçdi, biwet şor ertirki ýaşyllygymyz. Görünni hilatly 5 ýyllygymyz. Gülletsin ol, hasta gülletsin iyili. İň ýokary sorta munasip bolsun hem haridyň hem ymsabyň hili. Ol ikisi biri-birine bagly, ymsap mürrük bolsa haridam mürrük, täze ýyl arzuwum zähmet adamsy mürrük ymsap bilen bolmasyn şärik. Jemleme. Bir mahalky uly batyrçylyga, bugün talançylyk diýip de bolar. Bir mahalky uly dogruçylyga, bugün yalançylyk diýip de bolar. Batyrçylyk bilen dogruçylyga döwür berýär käte täze bir many, bugünüň ullokan gahrmançylyk gorap saklamaly. Insany. Ine Kerim Ağaň gelen netijesi iň uly gahrmançylyk insany goramaldy. Şundan gowy nädip aýtsak häzirki döwrüň iň uly wezipesini gadarly illeşler hiç il söz ýok. Kerim Ağa bir halkyň jümmüşinden
dönüp çıkan bir ullokan şahir. Şoň üçin hem Kerim agan wesiýetlerim edil Mawtumulyn wesiýetleri ýaly Gurbanazar Ediýewiň beýleki biziň beýik şahirlerimiň wesiýetleri ýaly yüreğime gatı yakın, ödüm şol wesiýetler, şol beýik adamlaryň, şol şahirlaryň ýazylan wesiýetine uýulsa, şoňa eýerilse, türkmeniň edep terbiýesi öňküdenne gözel bolar, öňküdenne berk bolar. Ýurdun içinde rejim nähil bolsa da, rejim bütün milleti horlasa da gadyrly illeşler. Siz bir-biriňize imtihanlar çeçemeleşin, adam käsirlikli çemeleşin. Şonla rejimin halka ediyen sütömi in verkisi 50% ağlarlar. Yine bir gedep sizi yetip gelen 2026 yıl bilen tüýsürokdan gutlayan taşawunyň bereket artsyn. Nha meninni mikrofonu geçirýän. Sağ olun. Sağ olun. Apeta para köp taňry ýakasyn Kerim agan goşularyndan aýdyp berdiňiz. Insan gorar diýeni gaty dogry bellek geçipdir. Hormatly dinleyijiler, biz häzir TikTok'da da efirde çykdyk. Ýöne biz esasy YouTube'da, şoň üçin TikTok'da aklara aýdýan. Men sizinden häzir gülüşip biljekler. Näme ýazsaňyz ýazyň, onsoň ýa-ni YouTube efirden soň gelip sizin soruňyza jogap bererim. Ine TikTok'da halsyn diýip ýazýar. Yetip gelýän täzeliňiz gutly bolsun. Marada we ähli ýyleşler. Halsyn köpden bäri TikTok'da ýa-ni idarlaya bizi we köp zatlar ýa-da köp maslahatlar berýär. Gaty ýyleşmez. Soňky wagtlarda TikTok'da türkmen halky öz jemgyýet bilimlerini alyp başlady. Gynansak da başga ýerde alyp bilmän soň ýa-ni TikTok'a çykyp başlady. TikTok'da da biz her türlü adamlar eşdiýär, görýär. Bizim TikTok seredýär. Şoň üçin ol bir gaty zadyň alamaty. Gynansak başga ýa-ni media platforma bolmagan soň TikTok ýerler, YouTube bekleýärler. Mysal üçin bizim kanallarymyz Türkmenistanda bekli. Akbet Aparan kanaly bekli, Muhammed agan kanallar bekli, sebäbi rejim gotýar. Bir tan çykyşmadan bütün ýa-ni 245 000 adam bolup, ýagny hökümet işgärleri bolup, bir tan döwlet bizden gotýar. Bir tan çykyşma. Şoň üçin men sözi Nurjan apa berýän, ýene bir gezek Nurjan apa, sizden bir indi hakyky gutly sözleri aýtsaňyz, bizim watandaşlarymyza, ýa-ni men sizi tanışdyrdym, indi gutly sözlerden bir jemlep berseňiz. Söýseden. Bu sözler aýdyrdy. Men sizin aýdanlaryňyzda hemmesine goşulýan. Bizi dinleýijilerim höweslen dinläp, öz gutlawlaryny ýetirýärler. Olary da köp sag bolsun aýdýan. Akıl Sapar jurnalistimiziň, edebiýatçymyzyň okap beren Kerim Gurbannepesowyň ýazgylary gaty beýendirdi. Ihlas bilen dinledik. Yine de näme diýin, bu ýyl diňe bir arzuda galmasyn, biziň edýän arzularymyz inşallah ýani hasyl bolsun. Her kimin yüzü, çağıcıkların, hemmemizin yüzü, yani halkımızın yüzleri gülsün. Bu 26. yıl bir de katı ulu beğençlikler getirsin. Aktivistlere, hemmesine, bu görüşte bol iş, koşanların hemmesine köp sağ olsun aydan. Bu rejim müdamalık değildir. Bu rejim enine sonuna yok olup gidemeli. Onun için hemeňizi yine de yetip gelen täzeýliňiz bilen gutlaýar. Sağ olun. Köp sağ olun Nurjan apa. Gatdor diýdiňiz, aktivist diýmek bir ütköş adam däl. Ya aktivist diýmek bir ýürüýte bir doglan adam däl. Aktivist diýmek aktiv adam. Ýagny bizim watandaşlaryň arasynda belli bolmayan aktivistler var. Ýagny birinji linýede görünmeýän, ikinji linýede, üçüncü linýede hereket edýän. Ine men şolara da sag bolsun aýdýan, köp taňry ýalkadym. Bizim bilen habarlaşýarlar, öýler efire çykmasa da olaň gollagy gaty wajyp we ol köp işler edýär. Şoň üçin aktivist bolmak, ýagny öz watanyny patriot bolmak, öz watanyny söýmek, öz watanyny kömek etmek, öz ýyldaşlaryna, watandaşlaryna kömek etmek we
konstitutsiyany gormak. Bizim hemmemizin borcumuz döwlet boljak bolsak, halk boljak bolsak ýa-da jemgyýet emele getirjek bolsak biz konstitutsiyamyzy goramaly. Ol Gurbanyň Berdimuhammedow we oň ogly ýaly konstitusiýanyň üstüne kuşdetdirmeliler. Bizim mukaddes zadymyz Gurhandan soň konstitusiýa. Konstitusiýa bizim öz aramyzda aragatnaşyk kesipdiýär. Zat. Konstitusiýa Türkmenistan esas kanuny. Şo bolmasa, şol işlemede döwlet ýok. Men her çykyşymda ýandyr döwlet ýok dedi. Ya konstitusiýany bizim ýolbaşçylarymyz, ýagny döwlet ýolbaşçylarymyz hormat goýan, konstitusiýa hormat goýan bolsa, onu halkyna hyzmat ederdi. Kanunlar, haklarymyzy iýmeli, kanunlar bozmazdy. Dogry düşün, men öňkü de aýtdym. Biz uçudiýtirler. Biz şu döwleti emele getiren adamlar. Bizim üçin biz saylap birini oýduk, bize hyzmat etmeli adamlar Gurbanyň Berdimuhammedow. Biz saylamadyk, özü ýa-ni setlerimiz oglak geldi. Menni bütün dünýäde de aýdyp ýör, meni halk saylady, men şoňa hyzmat edýändi. O bolsa gaýty bizim üstümizde emheme polisler sürýär, bizi oglak gaýdýar, bize dokument bermen agyr güne salýar. Şunu ýa kezdaplardan biz diýmeli. Ine men öňkü de aýtdym, bir kelleňizde getirin, bir edaraň, ýagny asnawaçylyk, ýagny dürüdüjüsi. Şo ýere bir direktor belliýär. Erteki gün 1 ýyllap, 2 ýyllap, 5 ýyllap, 34, 35 ýyllap şondan habar tutmasaňyz, şo edara barsaňyz, şo direktor polis çagyp sizin işiňizi görýär. Ne, bolup geçen zat şol. 34, 35 ýyllap biz şulara Hudaýa inançymyzy ýa-ni käbir adamlar şolardan Hudaýdan beter gorkýar. Näçe? Biz olara ýa-ni post berdik, bize hyzmat edendi. Oňran okmy? Gitmeli. Ýöne koýda. Munuň üçin aktivistam bolmaly, munuň üçin sen ýa-ni hiç kim bolmaly diýe Türkmenistan grajdany bolmaly. Ananyň Türkmenistanyň baýlyklarymyz, bizim ýa-ni ata-baba goýup giden ýerlerimizde baýlyklarymyz hemmemize ýeterli. Diňçilik köp Rossiýada işläp tutulup, urşak edip, o ýerde ölüp, ýa Türkiýede gynanjymyza üýüşüp zat edip, ara içip ölüp gitmek bizim borjumuz ýok oraya. Bizi şo güne salýarlar. Şu rejim bir sistem oraya, diňe şoňa hyzmat etmeli, kim bolsa şo bolsun, hökümet işgäri, halk, ýagny medallar, hemme da diňe şolara hyzmat etmeli. Şeýdip şolar uzurpasiýa diýýär. Ýagny baswarlar diýen döwlet. Biz paraga datmanyň içinde uruşdyk etdi. Her ýyl ölýän adamyň sany entek soňky 35 ýylda uruş bolany köpeldi. Häzir Awganistanyň 10 adam öleni uruşdan soň. Ýani döwlet döwleti. Oraya zat ýok. Şoň üçin biz şu zatlar ünsürmeli. 2026-njy ýyl biz aktiv bolmaly. Biz bir günde şunu aýyrmaly. Bir günlük, bir saatlyk işi biz ýyllap goýmaly. Anladın? Bir saata galman iş şöyle şu. Bir 10-15 bin adam köşküne barsa iş şöyle şu. Açık diýerler. Şu tapmaýasam göllep tapmaýar. Ol 2-3 aýdan Putin ýanyna göwürür iksem, häzir Kazanyna bir topar zatlary satmak ýöler. Şöyle göçüp bol. Ananyň 35 ýylda 2260 milyarda gowrak çykdy, neme giýdije geldi Türkmenistan. Hemme goýulan, gurulan zatlar hasap etsen 60 milyardan geçenok. 200 milyar neydi? Atalı oğlu. Niyaz köp oğlan bilmedi. Ya Niyaz oğluna galadın, nevdin bakadı katıp etsin. Yine şu ata oğlunu yani yağdı. Yukarıdan yani dolarlar yağdı. Ne etti? Bir topor maşenliklara, Türkiye'nin, Gruziyan, Dubay'ın maşenliklarına Türkmenistan taradı ve onlarla işleşip pul oğurladı. Yine bolunda. Senin çağrılarına biz daşında bolmalılar içinde cip sürüp maşalamız bilen olup idaraları dolandırıp bay bolup yürümeli adamlar biz. Ön şeyle değil. Biz gıyıtka vaktlar hatta bir gün azatlıkta yaşak görmedik. 85-nji ýylda Türkmenistan'ın birinci sekretary Niyaz Eyyam oğurladı Türkmenistan'ı. 88-nji ýylda cemiyet kurumunu açmak, yani manifestasiya protestler etmek qadağan etdi. Hiç il parti açmalılar, dine bir parti kurmalı. 88-nji intek 90 ýylda garaşlyk almaka.
91'de gelenler intek garaşlyk almaka 90'na özünü prezident etdi. Yeketek saýlawy geçirdi. Iki kandidatly saýlawy geçirip özünü prezident etdi. Boldy. Biz bir gün, bir saat, bir min azatlıkta yaşak göremiz. Biz şuna özümüze atşok veremiz. Biz düşünemiyoruz şunu. Men size aýdaýyn. Ine men 20 ýyldan beri azat ýaşapýarym. Fransada, Ýewropada. Inanın, men bir gün azatlygymy Türkmenistandaky ýaşak geçen 40 ýylma çalışyjak. Şol ýaşy tüýüji we gowy. Azat diýmek bespredel däl, ho. Azat diýmek sen çotga bilýän, eger bir ýa çykanda sen haklaryň bar. Bir zat edende ya jaýarynda ya firma gorunda üstüňe topulyp alýan ýok. Polis gelende birinji bilen näme kömek dikden. Ine şu azatlyklar, mümkinçilikler. Seni hiç kim ýa-ni agyr ýagdaýda bolsaňam sosial kömekler. Olum bir azatlyň bir görnüşi. Ine biz seni şowuna iterejek goýar. Ol bir tane diktator tapıp onu yallaklap zat edip bütün dünya maskara bolup görmek Türkmene gelişikli zatdy. Ine şoň üçin men sözi Muhammed duýaja berýän Muhammed ağa söýtdirden aýdyňany gutlugy barada we öz alyp barýan ýoluňyz barada gurulmak. Sağ ol Murada. Men teň wende şu an bizim ýurdumyzdäki halkın kıyınçılığı bir maşgala tarafından iskustvünü döredilen 90% şondan var. Yani 1 milyonun olay Türkmenistan'da daşar yurtta közenip görmekleri, daşar yurtta bir kanun işleri, hukuksuz işemekleri, öz yurduna gidip gelip bilmesizliği, dine bir adamın bir maşgala bu nesi? Eger şol bizim yurdumuzun baylığa birinciden dolu yetik bizim halkımız şu tadı ekleme. Etmeyene. Yüktürmeyene kapitalımız var. Yok değil. Var. Yönü bir adam oğurlan için 1 milyon halk kulu oldu. İkinci, bolya yurdumuzda baylığımız yok değil. Onunla da daşar yurda imigrantla gidip işlese Indiya bilen ortaya dogovor etken şonlara $2500 aylık tölenilýär. Indiyadan paralar ekollere näçe? Hiç hukuksuz. Näme için? Tebebi devlet bir adam isleyen akşam etmeli. Türkiye'de 1 milyona golay Türkmenistanlı kul bolup böyle bir adam İslam Türkiye devleti bilen dogovor edip şola kanuni şu tadı işler yani. İslam hakkı İslam. Neçe 100.000 Türkmenistanlı hükümet edarasında işleyenli hükümet edarasında. Şolara dastatçına aylık berenak o zaman ola haramzada olmalı. Bir namız, bir vicdan olmalı, bir kanun yolu bilen günlük verecek olmalı. Yani bir devlet bol, devletin içindeki işleyeni, kanunçuluk koruyanları, adaletliği berkarar etken kuramalı, granitsanı koruyanlı, kovsuzluk için etkenler, şola garip gelip böyle. Şolun baktlı yaşamayı bir adamın eline. Bizde böyle bir adam sistemde bir adamın eline. Eğer 2026 yıl Berdi Muhammed'in tohumu deyse 3 adam değil 3 ayrılıyım. Şöyle bolya bir git yaktıysa Türkmenistan'ı dolu ülkeye. Şunu biz istedik adamdan sonra şöyle gider miydi? Yok gitme. Gitmeye. Ne için gitmeye? Tebebi karamdağda tohum. Şol için biz şoları şonlayak, şolardan yuvurdu dinden mallayak. Ola yuvurdun dönüğü, tohumunu bizim milletimize dönük adamlar. Eğer biz şolardan devletin ihtiyarını halka geçirdik, bizim hem adımı düğüp götür ülkeye. Yani 90% halkın probleması çözülüyor.
Inni bir hoş haber aydayım ben. Bu hoş haberim şundan, şuun Azatlık Radiyesi 3 gün bundan önce iyiliği derli halk sesi hem tezeyil 2005. yıl analiz edip peradaşı koydular. Şunda hemme haberle ne? Birinci o haber ne? Şu hükümetini dolandırıp bile. Günme unnen halkın yerde yervet böyle. O katlarından paraleline inni halk özünü cevapkar duyup öz pozisyasını yurdun içindeki bolyan atlara belli yap başladı. İnne sesin çıkarmanı oturan atla. Şu yılın devamında biz doğru yurdun içine girdik. Halkın ağına girdik. İnne her kim şu hükümete karşı bolyan adam olu vatan dönü diyen paniyat diyen doğru tersine vurdu. Halkın inni her kim aktivist bolbilce özlerini şon iftihar bilyerler. Şon okuyanlar. Bula her nettir bizim aktivistlerimiz azar verip aktivizmi yatıracak bollular. Hareketi yatıracak bollular. Yönü günme onun tədeli adamla koşulup başladı. Bu şu zatlı oğuğa var. Doğru tayin yurdumuza çıkmadı. Halkımızın ağına girdik, korkusunu ayırdık. İnnin nehirli görüşmeliğini kanun esasında halkın esası kellelerini koyduk. Hükümetin dolandırılığına şol için bizim İslam'ımıza bağlı. Vatandaşlar eğer 26. yıl bahtlı olacak olsanız, çağalanızı gelecekte bahtlı edecek olsanız, öz arılığınızı oğlukta geçirecek olsanız, vakti. Bir özünü istemeli, şu hükümet bizi ilal bilye, 90% bizim halkımızın bahtlı yaşamağına bir şart öğretildi. Şuna da hem adımız var. Gelin vatandaşlar, 2026. yılı Türkmenistan'dan geline uğrayın. Köp sağ olun Muhammed ağa. Gatov ayttınız. Men bir material koyacak bolayım 1 sekundluk. Üntüyorum şunu, hormatly dinleyijiler. 1987 yılda yine Türkmenistan iş hakkı Türkmenistan'la составляла 198 rubля. O vaxtları dolar 92 köpükti. 93 köpük, 91 köpükti. Demek biz 200 dolara uğrak aylığa geldik. 87 yılda. Üntürdünüz mi? 87 yılda yani 1991 yılda öz baştaklığını aldık. Ondan sonra 30 yıl geçti. Hazır 2026 yılın yine ertir 1. yanvarına bizim aylığımız 100 dolarım yok. Yani biz neyememiz kovulunlu? Neyememiz ütködü? Hiç tanımaz. Önkü yankı aylığımız hazırım şu. Yine ümit verelim. Çürük tohum. Ya Niyazov. Niyazov'un kıyıları milyarder, oğlu milyarder, daş ürkte etmiyorlar. Ülküt özüne huday deyip. Altın atır ruhnama bir topar var bir direk zatları halka Allah yankı nimetti. Vakt duyma. Yine ikinci Ataloğul. Ataloğul gıyır. Bunlar ne emetti? Ünitverin Ferdar milyarder, Burvanul milyarder, gıyırı milyarder, yeğenler milyarder, doğunları Gülnevat'tan başlar 4 tane Lubovnikler doğunu milyarder. Yine şu pullar film pullarını şu. Kötünüp, daş örtte iyi işleyip öz başarılı geçiriyanın film pullarını değil, hakiki ata-babadan koyup giden pulların TV ve aylıkları hükmünde yine milyarder oluyor. Bizde hiç tat ütkümedi. Yine şunun için bize diyor, şu yol irvet yol, bolmayan şu yol. Bize gelişen ok şu yol. Biz Dastoy'la yaşamadık. Bizde 87. yılda 200 dolara uğrak aylığa geldik. Ada attıklarımız vardı o. Arda yatan ardağına deriyadi, tuğutta utup bolyadı, tuğutta var, adalatı, orap bolyadı. Bir korrupsiyanın üstüne yattım, ılgap, onu çalışyadılar. Häzir näme bolýar? Korrupsiýalar yığınak geçirip, migrasiýa anlaşygy Türkmenistan'dan. Hemme adamlar yığınak departament yoldaşlaryny. Aýdýan men täze dwijeniýa açdym, halkyny aýyl talamaly. Ve şonu
Şunu oturup absurda ediyor. Ünkerim hayt tarpa gidiyor hükümet. İki tane atalıoğul gün aydiya. Nimetten şonu edin halkı tağlan. Sizden konstitusiya soracak yok. Hiç kim kellerini aldırmadı. Ne şunun düşüncesi şu. Devlet düşüncesi bir devlet postunda işlerde devlet hükmünde, devlet işler hükmünde fikir edip Türkmenistan geleceğini, nira baracağını, neyli yenişleri kazanmalığını fikir etmeyen, tarihini öğrenmeyen, bunun bar maksadı bayma. Maşenlikler. Şuradan deyilmeli. Şuları bir tutsak etmeli. Ve diğerine şuları tutsak edip cenayete çekmeli. Şular cinayetçiler. Bizim mukaddes konstitusiyanın üstüne günle tanıt edelim. Biz şunu bet etmeli. Biz millet olacak olsak, halk olacak olsak, devlet olacak olsak, bütün dünya üstümüzden gülmedeyen olacak olsak, beylikki hatta komşu halklar üstümüzden gülmedeyen olacak olsak, biz şunu etmeli. Sen MMA şampiyonu ol. Sen Amerika'da 350 milyon dolarlar paraya sen Türkmenistan'a misal için bir talant bol, tapav yok. Sen daşınla Rusya'da işlep uşatlaşan bol. Sen Türkiye'de ölüp bir yerin iyiliğine seyret. Sen Fransa'da biznesmen bol, kadın. Sen Amerika'da biznesmen bol, kadın. Bolsan bol. Bize vatan gerek, bize adatlık gerek. Fikir etmeyin, ben Amerika'da yaşadım, biznes ettim, ben yettim. Yok. Sen dine komers tarafından 100 tane sen yank yetmeli adamdan bir tane da bir üstünlük kazandı. Kalan da boş yatıyor. Kalan da biz ünferemiz yok. Bizim vaktimiz gidip dur. Biz maşgalarımızdan ayrışıklı. Bizim doğumlarımız ürküttü. Kim ona cevap versin? Şu sistemin, şu rejimin kurun sistemi zararlı. Kim cevap vermedi ona? Neyem çıkmayla oluyor? Bir topa karınlaşlarımız rak, neyem çık rak? Depresiya, stres, 34 yıllık stresli olduğunu ürkütmedin. Hakikaten. Yaşap bolun o arada. Men aydam o onu. O onaki yönüte inspektor aydiya. Türkmenistan yaşar yan devlet derdi. Afitsan aydiya. Bizim yok vatan parağı datman bir topar bir bol olsa dağıtlar allap özümüzü aydıp özümüzü allap halka allap vaktimiz çektiler. Men halka yüzleniyen. Halkın içinde hemmesi bir patriot der. Hemmesi vatan için görüşecek der. Sözünün olsa, ayyanlarım olsa yöne görüşecek der. Şu hakik patriotları yüzleniyen. Hazır biz öne çıkmar vakti geldi. Öne çıkıyat, aliyat, düğdiyat. Hemmemede de kuvvet var. Kim prezident olsa şo olsun, kim meclis olsa şo olsun, kim olsa da halkın hizmetini etmese ayırmalı olacak. Eğer daşından ayırıp bilen olsak içinden hem ayırır. Anladın. Şunun için ben sizin hemmemede TYA'da 2026 yıl bilen kutlayan ve TYA'da yıllar sizin hemmemede birinci bilen jandalar ödeyen veya jandalık olmasa bir utulan. İkinci bilen adatlar ödeyen. Men orta tilinden de bir kutlayın ruhsat derseniz, ondan sözü arkadaşa para verecek. Уважаемые туркменистанцы, примите мои самые искренние поздравления и теплые пожелания мира, благополучия и процветания. Пусть богатая история нашей страны, древние традиции и духовные ценности Туркменистана и впредь служат прочной основой для развития страны и счастливой жизни будущих поколений. Желаю крепкого здоровья, согласия, успехов во всех добрых начинаниях и уверенности в завтрашнем дне. Пусть в каждом доме царит радость, достаток, гармония. С новым наступающим 2026 годом я вас всех поздравляю. Hormatly dinleyijiler, indi men sözü Akbeta Parağa berýän. Akbeta Parağa siz kyn görmeseniz, ýagny sizin ýürüte şu gepleşige taýýarlan şygyrlarınız var, şolu okap berseňiz ýa aýdyp berseňiz öz sözüňizden. Ine söz sizden. Sesini gelen ok, Akbeta Parağa, sesini açaýan. Köp sağ ol Murat. Inni men ýany Kerim agaň gowy täze arzuwlaryny okap berdim. Inni şeýle täze arzulary elbetde Gara Seyitli'de de var, Gurbanazar Eziýev'de de var. Men özüme ýalan täze goşurum var. Ýönünni bu wagt aýtjykladym.
adamlar bilik koyun yurdun içine hut şunlarım boynaymen kitaplarını garaştı pikirleri bilen yazyan yazıcılarımız var. Olar bütün ömrü yazıp dünyadan ötüp giden yazıcılarımız var. Mertlerçe hiç wagt rejimin hizmetinde durman, epilmen, egilmen şey dip geçip gittiler. Ona stolun şekerine yazmak değil ya da yurdun içine olar yazdı ömrünün ahirine çenni hadirim dirleri yazıp diyorlar. Şol yazılan kitaplar kıynantagam hadilik çetide yeten ok olar stolun şekerine galya. Yani yazıcının stolun şekerine galya. Son çinin bir dürücülüğün bu görünüşüne stolun şekerine yazmak değil ya. Wagt gelir şol kitapların hemmeti hükman Türkmen okuyucularına goğuşar. Dünya okuyucularına da tercüme edilip yetirilir. Yönü şu televizyonda, radyoda, gazetelerde öne çıkıp, omodoklap, emedeklap, hüküm süreyen, tire başçısına, Kur'anula, on oğlunu ya da şolun töweründäki ilen çalanlarına yalancılık ediyen adamları görüp hoğumuz basılmasın. Bay Türkmen gutordu, Türkmen dargadı deyip pikir etmeyen. Su akar da aşkarar deyiptir bizim atababalarımız. Hakiki Türkmenler başınam eğmez, ınsabınam yitirmez, vicdanınam yitirmez. Yeni bir gelek aytçakladım, bir-birinize işini düşününü, ınsaplı, adamkärçilikli çemeleşin, şeydi ben şu rejimin ediyen tütümünü 50% azaldıp bilersiniz. Kalan 50%'inem şu häzirki cinayetçiler ele düşününü, olan rejimi sıyınanına, olar talıktan ağdarlarına şolunu ikrar ediler, şolunu berkarar ediler. Şol gün elbette halk edil soramalı zatları hasabatı berk sorar häzirki sütömkärlerden. Onun yine de bir yedek men size aytçakladım, onu yanım ayttım önkü yedek çıkışımda da Türkmen opozisiyası ağdalı deyseler inanmam adamlar. Türkmen opozisiyası ağdı bir. Demokratik opozisiya ağdı bir. Biz dine waltal öz üstümüze atılan tökmetlere karşılık görkezmeli olyaz. Çıkış etmeli olyaz. Onun yokuşu vermem. Sebebi bir gedek Atamrat Atabayev şey deyip de 80. yılların ortalarına olan karşısına öne çıkan yazılan karşısına yürüyüp rejime hizmet ediyen adamlar tökmet nimesini kampanyasını kurnadılar. Sonra civrini vuranına Atamrat Atabayev Türk Şumagerli ona şeyleriydi. Atamrat'ın ünit vermeden şu tökmet dönem ekşen biliyara şu tökmet için ne adamlar civrinerler mi deyip. Sonra Atamrat neresi aytti cahi cennette olsun Türk Şumagerli işteydi. Tökmet ballal yalap yatar yallıydı. O canına degiyadıydı. Men diri adam deydi. Men üstüme tökmet atılsa men şonun korunmalı olayanıydı. Son aydışıyalı elbette tökmet ballal adamlar çıdap ona ömrü boyu gederiyali. Şon üçün bidem karşılık görkeziyaz yönü buna düşünün bir opozisiyan ağdalılığını anladan ok. Tersine bizim ağlı bir dümü görkeziyaz. Demokratik opozisiya hemişe ağlı bir olup geldi. Häzirim ağlı bir yönü bir şol kaptalın opozisiyan töwerüne şagalyaly köwjekleşip ýören ogry jümürlüň paraxorluň gelip bu taýda Ýewropada, Amerikada ornaşyp inni opozisiýany ýutjak bolýarlar. İlki bilen demokratik opozisiýany ýok edip olar özlerini opozisiýa ýa bolmasa adam hukuklaryny gorayan adamlar edip görkezjek bolýarlar. Olara inanmaň, olara pul bermeň, pul berenlerem gaýrat edinde ýygyny alın. Inni bugün elbette siyasi ilgicesi olan son biz öz çıkışlanmalı yine de bir pozitif notada şeyle gowy arzular bilen jemlätimiz gelýär. Goý bu gelecek yıl Türkmenin öz gayratyna hafta beter inanjak, adamların bir-birine inanjak ýyly bolsun. Sebebi ýagyn öňünde gara bu işlerin önüne durmak için adamların ilki bilen öz güýçine hem bir-birine inanmak gerek. Men bu teýär ilgijeti öz
halkımıza, öz vatandaşlarımıza şeýle önamlary arzu edýän. Goý sizin saçaňyzyň bereketi egitilmesin. Sizin gum diýip garwanyňyz gyzyl bolsun, hemde gazanjyňyz elmydam halal bolsun. Bu arada Muradam öz çykyşyny düşündirdi, biraz aýla olarak aýdyp, haçan gazanç adamyň iýinne siňýär, haçan ol halal bolsa. Şol halal gazanç bilen oňup ýaşap beren adamlar türkmenine milyonlarça. Oğurlar hemişe az bolýar, yalançylar, erwet adamlar hemişe az bolýar. Ýöne olar öňe dadaýar, olar wiripe alýarlar, olar yaranjanlap halkyň depetine çykýarlar. Şoň üçin olar känýal bolup görünýär. Aslynda 30 ýylyň bäri açyk görüşiň içinde gelip gören adam hökmünde men bir zady anyk aýdy biljek. Durmuşda hemişe o adamlar, oňa da adamlar erwetlerden has köp. Onlarça etse köp. Ýöne oňa da adamlar olar öz işi bilen hemişe meşgul bolup ýaşap ýörler. A erwetler bolsa olar mudama adamlaryň depetine çykyp, wiripelerden peýdalanyp, şu erwetligi ýaýratjak bolup durjaşýarlar. Şoň üçin olar köp ýar bolup görünýär. Hakykatda olar känler, olar häri görseň sanaýmaly adamlardyr. Ona saglyk bolsa, Türkmenistanda demokratik opozisiýa ýeňende siz görürsiniz. Ol adamlar gaty addyr. Olaryň hemmesi adyl suwdyň öňünde jogap bermeli bolarlar. Kadyrly illeşler. Ondan näme? Giýjede bir çene bardy, aýratynam Türkmenistanyna. Men oturan ýerim Stockholm, Şwetsiýa. Italy bilen, Şwetsiýanyň wagty bilen ýa-da Muradym oturan ýeri Paris bilen, Fransa bilen deňeşdirsem Türkmenistan 4 saat öňde. Ýem siz häzir ýene barýar, sähäl şowatdan bir saatdan neme bolýar? Täze il çarşýar. Hatta şonu üçin bir ýene bir size iň gowy arzulary özümizden uly bolan beýik Taňrydan dilep, iň gowy durmuşy, saçaňyzyň bereketi artsyn, saglygyňyz geljek saglykly, düşünli, bereketli ýyl bolsun. Adamlaryň biri-birege mehri artsyn, insap, wujdan ýurtda hökm sürsün. Edenetlik dälle, insap bilen wujdan. Başyňyz dik bolsun, kadyrly illeşler, ýurdumyz abad bolsun, maşgalaňyz abad bolsun. Ine şeýle arzular bilen men öz sözümi jemleýän. Murat, onu başyny mikrofon ýene-de sana gaýdyp barýar. Menem köp aýtjak gel, şu efir ýapmakam hemmäňe-de ýanky Akbet apanyň diýenlerinden gowzat aýtjak bolýan. Hiç wagt unuturmaçma. Ýallaklar ine Türkmenistanda görsen, bular köp däl. 1%-dem däl, 0,5%-dem däl, 0,1%-dem däl. Bular çüýrük dokum we ýanlaklar. Esasy halkymyz adalatly, arassa halal işläp galagan halk. Hiç wagt ruhdan düşmän. Düşünüňizde de galyp öňe gitmeli. Başgalaçy ýok. Sebäbi bizim arkamyzda adalatlyk, dogruçylyk bar. Biz şonu öňe akıtmasak Türkmenistanda başga akıtjak ýok. Şoň üçin her bir adam öýlenýän Türkmenistanda kabul etmän bir kanunçylygy, bir adalatly kabul etmän. Kim bolsa şo bolsun. Ol adalat bolmaly we kanunçylyk, kanuny hormat bolmaly. Bolmasa bizde döwlet bolmaýar, bolmasa bizde ýene-de gurmalyň şekli ya niyazın şekli ya yeni birinin şekli olur gerekli bu zatlar. Bize dastoyny, insafly, arassa, adalatly durmuş gerek. Türkmen her wagt şeýle ýaşapdyr. Maşgalasynda da, owgusynda da, köçesinde de ve ýagny öz watanyna. Şoňa gaýdyp gelmeli. Başga lazım ýok. Akbet apalar köp taňýapdyň mutluluk üçin men şöyle gelip bilmedik Talip Abbasov, Nuri, onun yanına aktivistler, birinci, ikinci linyada işleyen hemme aktivistlerin adından, hemme demokratik opozisiyanın adından yeni olarak bizim halkımıza yetip gelen 2026 ýyldan şu ýyl gazaply ýylmyz özem ýylyň başyndan biz meselen tamamlamadyk. Biz eýýän finala geldik. Inni halkyň içinde her kim düşünýän şu rejimi ömrü yok. Şu rejim bizi hiç yere akıdan yok. Dine iyi de 80'ci yıllara, 60'cı yıllara
feodalizm diye başka da ad beremem. Şoň üçin hemmämiz agdyr bolmaly. Sen Daşowly, Lewaply, Marly, Balkanly tapawul ýok. Sen türkmen. Sen Türkmenistanyň pasporty barmy? Sen türkmen. Biz hemmämiz birimiz oşar. Bir jatagat, bir edim. Ine hormatly dinleýärler, şunun bilen biz efirimizi utorýar we sizin hemmäňizi täze 20 bilen ine bir näçe sagatdan Türkmenistanda 2 sagatdan täze bolýar. Ýewropa ýa Rossiýa ýa Turkiýa ýa beýlik döwletlerde ýene de bir näçe sagatdan täze bolýar. Amerikada ýene bir näçe sagatdan ine Hudaýa şükür bizim türkmenlerimiz hem ýerde bar. Vietnamda, Singapurda, Yaponiýada, Rossiýada durly wagt günjeklerinde, Kazakstanda, Kırgızstanda köp ýerlerde eýem olar täze belýär. Latin Yani- Amerikasında da var. Murat, men aýdýana, şo taýlarda men çıkış etdim. Latin Amerikasının bir näçe ýurtlaryna duşýar türkmenler. Ýewropa Aha. hakynda gürrüň ýok. Ýewropanyň haýsy ýurduna barsaň türkmen bar. İstedik ýolunda bar. Wagt O elbetde Afrikada onu begeni bolmalar, gynanyp, sebäbi halkymyz gynansagam öz ýurduna eklenip bilmän daşary ýurtlara çykyp eklenç etmeli bolýar. Okumaly bolýar. Şoň üçin niýde bolsaň şöýde bolun. Türkmen dilini ýadyňyza çykarma. Türkmen adatdyr, gaýratdyr. Allah jan hemmäňize adalatlyk bersin, adatlyk bersin we jantalyk bersin. Size we doganlardaşlar. Hoş sag bolun, indik gepleşip berçeli. Sag bolun, gadyrly ýerleşler. Nirede bolsaňyzam bir-biriňizi gollan, bir-biriňiziň gadyryňyzy bilin. Gatto